Salam ýene hormatly adamlar. Garaşdan baky bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler kimim habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýar. Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhammedow Milli Geňeşiň Mejlisi tarapyndan kabul edilen we Milli Geňeşiň Halk Maslahaty tarapyndan makullanylan Türkmenistanyň Jinayet kodeksine üýtgetmeler we goşmaçylar girmek hemem ony rejelenen görnüşde tasdiklamak hakynda Türkmen Gazagystan döwlet serkediniň geçýän ugruny kesitlemek we Hazar deňizindäki balyk tutulýan zowluklaryň ýanaşyk böleklerini çekmek hakynda Türkmenistan bilen Gazagystan Respublikasynyň arasyndaky şertnamany tasdiklamak hakynda Türkmen Gazagystan döwlet serkediniň düzgüni hakynda Türkmenistan hökümeti bilen Gazagystan Respublikasynyň hökümetiniň arasyndaky alalaşygy tasdiklamak hakynda Halkara Islam Sowda we Maliýa Korporasiýasyny döretmek baradaky alalaşygy tasdiklamak hakynda Halkara Zähmet Guramasynyň tertipnamasyny düzedişleri giýermek hakyndaky namany tasdiklamak hakynda medeni gymmatlyklary bir kanun getirmegi, ekitmegi we eýetçilik hukugyny bermegi, duýdurmagy we gadagyn etmegi gönükdirilen çäreler hakyndaky konwensiýany tasdiklamak hakynda Aziýa we ýoş umman sewtine serket ösü kagysyz sowdany ýeňileşdirmek hakyndaky çarşuwaly alalaşyga goşulmak hakynda daşary ýurt arbitrajynyň çözgüdini ikrar etmek we ýerine ýetirmek hakyndaky konwensiýa goşulmak hakynda Birleşen Milletler Guramasynyň harytlary halkara satyn almak, satmak boýunça şertnamalar hakyndaky konwensiýasyna goşulmak hakynda, Feldjäger aragatnaşy hakynda, Türkmenistanyň kanuny goşmaça girmek hakynda, Türkmenistanyň gümrük kodeksine goşmaçalar we üýtgetmeler girmek hakynda, salgytlary hakynda Türkmenistanyň bitew kanuny üýtgetmeler we goşmaçalar girmek hakynda, auditorçylyk iş hakynda Türkmenistanyň kanuny üýtgetmeler we goşmaçalar girmek hakynda, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryny üýtgetmeler girmek hakynda, yer hakynda Türkmenistanyň bitew kanuny üýtgetmeler we goşmaçalar girmek hakynda kanunlary gol çekdi. Kanunlar metbuatda dollugyna çap ediler. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Siriýa Arab Respublikasynyň prezidenti Başar al-Assad Siriýa Arab Respublikasynyň garaşdyrlyk güni münasibetli mähirli gutluklaryny we eňgow arzuwlaryny ýolady. Döwlet başçymyz şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp prezident Başar al-Assada berk jan saglyk, bagtyarlyk we awadançylyk Siriýa Arab Respublikasynyň ähli halkyna bolsa parahatçylyk, munun beýlegim öňüňdişlik hemem rowaçlyk arzu etdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adynyň hemem hut öz adynyň Palestina döwletiniň prezidenti Mahmud Abbasy we ýurdun ähli halkyna Türkmenistan bilen Palestina döwletiniň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllyk münasibetli mähirli gutluklaryny hemem eňgow arzuwlaryny ýolady. Döwlet başçymyz hatyny döwletlerimiziň arasyndaky gatnaşyklaryň birew hormat goýmagy, deň hukuklygy we özara ynanşmagy esaslanýanyny belläp, Türkmenistanyň iki taraply gatnaşyklaryň giňildilmegine gyzyklanma bildirýänini nygtady. Hemem ýurtlarymyzyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň bilelikdäki tagylaryň netijesinde halklarymyzyň bähidine munun beýlegim ösdüriljekdigini any bildirdi. Döwlet başçymyz şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp prezident Mahmud Abbasa berkjan saglyk, bagtyarlyk hemem rowaçlyk Palestinanyň halkyny bolsa ösüş we awadançylyk arzu etdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adynyň hemem hut öz adynyň Kanadanyň general gubernatory hanym Mary May saýmyny we ýurdun ähli halkyna Türkmenistan bilen Kanadanyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllygy münasibetli tüýsürekden gutluklaryny hemem eňgow arzuwlaryny iýerdi. Döwlet başçymyz hatyny döwletlerimiziň arasyndaky gatnaşyklaryň birew hormat goýmagy, deň hukuklygy we özara ynanşmagy esaslanýanyny belläp, Türkmenistanyň iki taraply gatnaşyklaryň giňildilmegine gyzyklanma bildirýänini nykdy. Hemem ýurtlarymyzyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň bilelikdäki tagylaryň netijesinde halklarymyzyň bähidine munun beýlegim ösdüriljekdigini any bildirdi. Döwlet başçymyz şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp Kanadanyň general gubernatory hanym Mary May saýmyny berkjan saglyk, bagtyarlyk we rowaçlyk Kanadanyň halkyna bolsa ösüş hemem awadançylyk arzu etdi. Garaşda baky bir tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentimiz arkadagy serdarymyzyň parasatly ýolbaşlygyny alyp berilen işler berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynşy döwrüne münasip ýöreligleri bilen üstünlikleri başlanýar. Bu şeýlerin hepden dowamyna wakalarym tutuş aýdyňlygy bilen tasdiklaýar.
11 aprel hurmatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov Ministrler Kabinetinin başlygynyň Owetna topluma gödäwçiligi diýen ornwasarynyň vilayetlik häkimleriň gatnaşmagyna sany ulgamar kılıp nowatdaky iş maslahatyny geçirdi. Oňa gatnaşyjylar gün tertibindäki meseleleri boýunça hasabat berdiler. Hurmatly prezidentimiz ýurdumyzda azyk önümçiligini putulandyrmagy we bugdaýyň bol hasylyny ösürip ýetişdirmäge aýratyn üns bermegi, şu maksat bilen bugdaý meýdanlaryna ösüş suwuny tutmak hem mineral dökünleri bilen imitlendirmek boýunça işleň depgini güýçlendirmek zerurdygyny bellidi. Döwlet başlarymyz gowatçy ekişiniň barşyny, daýhanyň zerur serişdeler bilen öpçünçiligini berködäwçilikde saklamagy tawşyryp, gowatçy ekişinde ulanylýan owakyjylyk tehnikalarynyň we enjamlarynyň ýokary öndürjükli işledilmegini öpçün etmek meselelerini çözmek boýunça görkezmeler berdi. Peýle öndürmek möhümine dowlat taýýarlyk görmek hem kärineçi ýüpekçiler üçin ähli şertleri döretmek wajypdyr. Ilaty zerur azyk önümleri bilen ýeterlik möçöründe öpçün etmek maksat bilen yer almanyň soganyň we beýleki gögönümliň ösürip ýetişdirilmegi baradaky meýillamanyň dowly berje edilmeginiň möhüm wezipe bolup durýanyny belenip, bu ugurda birnäçe degişli görkezmeler berildi. Şeýle-de hurmatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov şu ýoly açylyp ulanmaga beriljek dethallarda hususan meýtäç adamlara niýetlenen ýaşaş jaýlarynyň guruluş işleriniň alınıp barışyny berködäwçilikde saklamagyň möhümdigini aýdyp, bu wagtda anyk tawşyrklary berdi. Hurmatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov ýurdumyzda bugdaýyň ýokary hasylyny ýetişdirmek we azyk öpçünçiligini putulandyrmak maksady bilen vilayetlerde bugdaýlary ýyda gedişiň depgini güýçlendirmek möhümdigini ýytdy. Bu ugurda hemme zerur çäreler görülmelidir. Döwlet başlarymyz bu möhüm işleri bilen bir gatarda şu ýyl ýurdumyz boýunça paýta ösürip ýetişdirmek baradaky meýillamany ýerine ýetirmek hem eller tutulýan wezipeler hatarına durýanyny öňe çekip, gowatçy ekişini talabalyk geçirmek we bellenen agrotehnika möhletini tamamlamak boýunça alınıp barilýan işleri berködäwçilikde saklamagyň wajypdygyny ýytdy we bu wagtda birnäçe anyk tawşyryklar berdi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzda her ýylyň aprel aýynyň soňky ýekşenmesinde bellenilýän Türkmen bedewiniň milli baýramyna başlanan dawralyň ähmiýeti barada aýdyp, ony ýokary gurumçylyk derejesine geçirmek üçin hem zerur çäreler görmegi tawşyrdy. 13 aprelde hurmatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov Senagatçylary we telekaçylar birleşmesiniň döredilmeginiň 14 ýylygyna başlanan sergide bolup, ýurdumyzyň iş düzümleriniň öndürýän önümleri, senagat harytlary hem olaň görnüşleri bilen tanışdy. Häzirki döwürde milli iqtisadiyetimiziň döwlete dahylsyz ulgamyny ösürmek, telekaçylyk başlanýyşlaryny gollamak ýurdumyzda amal aşyrylýan döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Şonuň bilen baglykda häzirki zamanyň ösen tejribesinden ugranyp, hususy ulgamyň iqtisadiýetimizde eýleýän ornunyň berkidilmegine aýratyn ähmiýet berilýär. Bunyň özi türkmen telekaçylarynyň durly ugurlar, şol sany azyk we beýleki harytlaryň önümçiligi boýunça belen sepkitleri eýlemegine giň ýol açýar. Soňky ýyllarda emele gelen däwel aýaklykda hususy iş öwrüligiň gadananlarynyň gözden geçirişi, durly ugurlardaky täzelikler hem telekaçylar tarapyndan daşary ýurtlardan getirilýän harytlaryň we eksport ugurly önümlüğüň önümçiligine ulanylýan innowasion işläp taýýarlamalar bilen tanışdyrmagy gönükdirilendir. Senagatçylar we telekaçylar birleşmesi ýurdumyzyň hususy iş öwrüliginiň wekilleriniň 27 000 gowragyny özüne jemleýär. Sergide oňa gatnaşýanlaryň 200 ogly, şol sany Türkmenistanyň Senagatçylar we telekaçylar birleşmesiniň düzümleýän edaralary, paýtagtymyzda hem vilayetlerde giň gerimli döwlet taslamalaryny durmuşa geçirýän ýer kärhanalary we hojalyk jemgyýetleri öz diýwarlyklaryny gurnadylar. Döwlet başlarymyz telekaçylaryň iqtisadiýetimiziň okully ösüşinde möhüm orun eýleýändigini belledi we hususiýetçiligiň mundan beýlegem ösürme uguruny zerur tagylaryň ediljekdigini özü çekdi. Munyň özi berkarar döwletiň täze ýamynyň galkanşy Türkmenistany 2020-2050 ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmeň milli maksatnamasynda görkezlen wezipeleň ösünlikli ýerine ýetilmeginde hasam möhümdir diýip hormatly prezidentimiz nykdy. Döwlet başlarymyz hojalygy ýöretmegiň netijeli usullarynyň giňden ornaşdyrmagynyň bazar gatnaşyklary şertlerine telekaçylaryň bu işlere giňden çekilmeliginiň ähmiýetini belgiledi. Ýurdumyzda kiçi orta we iri telekaçylygy ösdürmek milli iqtisadiýetimizi hususy pudoň eýleýän ornuny putulandyrmak meselelerine möhüm ähmiýet berilýär. Şonuň bilen baglykda ähli ugurlarda ýaşlyň iş öwrülik başlanýyşlaryny gollamagy, önümçilik düzümlerini ösdürmäge gönükdirilen döwlet siýasaty işçiň dowam etdiriler diýip hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov bellidi we hemmelere üstünlükleri arzu etdi. 13 aprelde hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov bilen Ýaponiýanyň premier ministri Fumio Kisidanyň arasyna telefon arkaly söhbetleşik boldy. Söhbetleşigiň başyna Ýaponiýanyň hökümetiniň başlygy hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov saýlawlarda gazanan anamly ýeňşi bilen tüýsürekden gutlap, eňi ýokary döwlet wezipesine uly üstünlükleri arzu etdi. Hormatly prezidentimiz we Ýaponiýanyň hökümetiniň başlygy ýurtlarymyzyň Merkezi Aziýa
Yaponiya dialogunyň çäklerini, üstünlikli hyzmatdaşlyk edýänliklerini belediler. Şeýle görnüşdäki gatnaşyklar netijeli hyzmatdaşlygyň möhüm meselelerini aralyp maslahatlaşmak üçin oňat mümkinçilik döredýär. Söhbetdeşligiň dowamyny söwda ykdysady ulgamyny üstünlikli ösürilýän döwlet ara hyzmatdaşlygynyň netijeli häsiýeti bellenildi. 14 aprelde hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow toý sapary bilen Balkan welaýatyna ugrady. Paýtagtymyň halkara howa menziline döwlet başlary resmi adamlar ugratdylar. Asalymdan soňra hormatly prezidentimiziň uçary Türkmenbaş şäheriniň howa menziline gondy. Bu ýerde döwlet başlarymyzyň Balkan welaýatyna amal aşyrýan toý saparyna Sewitiň medeniýet we sanat usatlarynyň aýdym saýly çykyşlary bagyşlandy. Häzirki wagtda döwletimiziň gollaw bermegine ýurdumyzyň ekli kunjoklaryna şolsana Balkan welaýatyna Sewitliň durmuş ykdysady taýdan ösüşine gönükdirilen giňerimli taslamalar durmuş geçirilýär. Olaň eklisi ýurdumyzyň innovasiýa häsiýetli ösüşiniň täsirini mysal bolup durýar. Döwlet başlygy Serdar Berdimuhammedowyň Gunwatar Sewite toý saparynyň dowamyna Hazar deňiziniň kenaryna ýerleşen Kongressler merkeziniň binasyna ilkinji gezek ministrler kabinetiniň göçme mejlisine geçirdi. Onu ýurdumyzyň Gunwatar welaýatynyň durmuş ykdysady taýdan ösdürmegiň meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Mejlisiň başynda şeýlede degişli hasabatlar dinlenildi. Bir näçe resmi namalaryň taslamalaryna garaldy. Döwlet başlymyz gün tertibine geçip Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy Mehmetowa söz berdi. Ol milli kanunçylyk munun beýlegim kemleşdirmek boýunça alyp barylan işler barada habar berdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow häzirki döwrüň anyk ýagdaýlary hem berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistany 2022-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmek milli maksatnamasyna kesitlenen wezipler bilen baglykda ýurdumyzyň kanunçylyk bünýadyny hasam kemleşdirmek ören wajypdygyny ýetdi. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornbasary Babaýew milli parlamentiň öňüne goýulan weziplere laýyklykda ýurdumyzyň hukuk bünýadyny kemleşdirmek boýunça amal aşyrylýan toplumlaryň işleri barada maglumat berdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow täze döwrüň talaplaryny, milli kanunçylyk çykarjylyk tejribesini hem halkara hukuk tejribesini nazara almak bilen kabul edilýän kanunçylyk namalarynyň üstünne içkini işlemek wajypdygyny ýetdi. Soňra gün tertibindäki meseleler boýunça hasabatlara giňerim berildi. Watanymyzyň güllep ötmegi raýatlar bilen ýaşaş durmuş şertleriniň munun beýlegim gowulandyrmagy bilen baglanşykly işler hasabatlaryň esasyny düzdi. Hormatly prezidentimiziň ýolbaşçylygyna amal aşyrylýan çäreler netijesinde ýurdumyzy milli ykdysadyetimiziň durnukly ösüşiniň öpçün edilýänligi hem halkymyzyň ýaşaş durmuş derejesiniň hasam ýokurlanýanlygy belenildi. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli milli maksatnamalaryň kesitlenen işleň dolu ýerine ýetilmegi möhüm wezipedir. Ol watanymyzyň ähli urlardaky ösüşi bilen baglanşyklydyr. Her bir işte sazlaşyk ýokur netijeleri öpçün eder diýip hormatly prezidentimiz belledi. Häzirki wagtda döwrüň talanyna laýyklykda işlenilmegi ösüşi ykdysadyetimizi öňe dişle gazanmagy mümkinçilik berýär. Şoý nokta nazardan biziň her bir işimiz üstünlikliň esasyny düzmeliler. Milletlerimiz meýleşdirilen çäreleň häzirki döwrüň ruhyna kybap gelmeginiň wajypdygyny ösüçekdi. Melim bolşýar watanymyzyň güllep ötmegi we halkymyzyň awdançylygy baradaky alada giň meşhurly oňyn özgörtmeler hemişe öz merkezinde durýar. Şol özgörtmeliň üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde ýurdumyz ähli ulgamlarda uly netijeler gazanýar. Hemem geljegi ynamly garaýar. Döwlet başlarymyz awada milli syýasatçylyk dowlagynyň kuwatyny artdyrmak, bu ýerde hyzmatlar ulgamyny ösdürmek hemem tomusky deň ýaş mewsüminiň ýetip gelýänini nazara almak bilen uly ýaşly adamlaryň we çagylyň deň jalýan mewsümine goýunaja taýýarlyk görmek boýunça bir näçe tapşyryklary berdi. Soňra döwlet başlarymyzyň belleşýäli ministrler kabinetiniň göçme mejlisinde Balkan welaýatyny durmuş ykdysady taýdan ösdürmek boýunça bir näçe meselelere seredildi. Puduklary ösdürmek gönükdirilen käbir resmi namalar kabul edildi. Döwlet başlarymyz ertirki güni bellenen möhüm çäreleri öňe çekip olaň ýokary gurumçylyk derejesini öpçün etmegiň zerurdygyny ýetdi. Soňra hormatly prezidentimiz halkara deňiz portuna baryp gördi. Balkan welaýatyna häzirki zaman önümçilik uly logistika we durmuş dözmek kemale gelýär. Munyň özi welaýatyň ykdysady kuwatynyň ýokurlanmagyny hem ilatyň durmuş goraglygynyň munun beýlegim berkidilmegini öpçün eder. Türkmenbaş halkara deňiz portu Ýewropa hem Hindi ummany döwletlerine çykmak üçin has amatly şertler emele getirýär. Öňde barjy enjamlar bilen enjamlaşdyrmagy hem eň täze tehnologiýalar bilen öpçün edilmegi, haritler ýüklenene wagty epesli taşytlamak mümkinçilik berýär. Häzirki wagtda ýurdumyzda döwletimiziň uly üstaşyr kuwatynyň artdyrmagyna, şeýle-de milli ykdysadyetimiziň diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmegine aýratyn öns berilýär. Bu maksat bilen Gunnogur Gunwatar we Demirgazy Gunorta häzirki zaman uly geçirilleri ulgamy ýygydarly ösdürilýär. Şuň bilen baglykda howa, demir ýol, awtomobil we deňiz gatnawlarynyň toplumlaryny ulgamy giňetmek boýunça giňerimli işler alınıp berilýär. Munyň özi Ýewraziýa iklimiне özara bählisli sewit söwda ykdysady gatnaşyklaryny ösdürmegine mümkinçilik berer. Türkmenbaş halkara deňiz portu Aziýanyň we Ýewropanyň çatrygyna
yerleşiye. Oň suw geňişligine ýylla ortaça 1500-1600 gemi girýär. Hemem bu görkeziji ýyl-ýyldan artýar. Deňiz awtomobili hemem demir ýol uluglarynyň salyşykly hereket edýänligi nazara alynanda bu deňiz porty öz başlyk ulug logistika merkezi bolup durýar. Hormatly prezidentimiz halkara deňiz portunyň halkara gatnaşyklaryny ösdürmek bilen bir hatarda milli iqtisadiýetimiziň kuwatyny artdyrmakda möhüm urun eýeleýändigini belläp, oň ykdysady düşüntligini ilmi esasda içkin seljermek tapşyrdy. Döwlet başlygymyz watanymyzyň ulug logistika düzüminiň kemileşdirmeginiň halkara gatnaşyklaryny ösdürmek üçin uly mümkinçilikleri açýandygyny belläp, bu işleri ilmi esasda alyp barmagyň möhümdigini ýyktady. Soňra hormatly prezidentimiz Balkan gemi guruluş we gemi awatlaýyş zawodyna bardy. Ýurdumyzyň halk hojalyk toplumynyň täze, häzirki zaman önümçilik düzümi bolan bu zawod Balkan welaýatynda gemi guruluş işlerini işçiň amalaşdyrmak üçin giň mümkinçilikleri açdy. Bu ýerde gemi guruluşy bilen bir hatarda tankerleri, gowy ýük gemilerini, tirkegleri kimin beleki gemileri awatlamak boýunça işleň dowlu toplumy geçirilýär. Halkara deňiz portuny alyp berilýän işler Türkmenistanyň Merkez Aziýada ulug üstänçiler geçirilýän hökümdäki ornyň putulanmagyna ýardam berýär. Ýurdumyzyň ulug logistika düzüminiň dowru waplaşdyrylmagy Ewraziýa geňişligini durnukly ösüşi hemem howpsuzlygy putulanmak üçin giň mümkinçilikler açýar. Munyň özü köp asyrlyň dowamyna ýurtlary we halklary birleşdiren beýik ýüpek ýolunyň täze guruluşda gaýtadan dikildilmegine aýratyn ähmiýet eýdir. Türkmenistanyň geografiýa taýdan amatly ýerleşmegi, hemem açyk gapylar siýasatynyň üstünlikli durmuşa geçirmegi watanymyzyň strategik ulug merkezine, hemem sewitin geňişligine, ýeri logistika çatyrygyna öwrülmegini öpçün etmegiň esasyny emile getirdi. Biziň ýurdumyz gyzyklanma bildirýän ähli döwletler bilen netijeli hyzmatdaşlygyň ýoly goýulmagyna gönükdirilen başlangyçlary izdirli öňe sürge we olary iş ýüzünde durmuşa geçirmek üçin çäreleri amalaşyrýar. Günüň ikinji ýarmyna hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow eginleşleri bilen Hazaryň kenaryna gözel künjekde velosipedle gezilenjeti. Belenşiýaly diýinjalşyň ýokary halkara derejesini özünde jemleýän, awada halkymyzyň uly höwes bilen diýinjelýän hemem wagtlaryny peýdaly geçirýän künjegine öwrüli. Hazaryň ekologiýa taýdan arasy kenaryna ýerleşen dünýä derejeli deňiz diýinjalşy zoology, syýahatçylyk we diýinjalşy ulgamyny ösdürmekde möhüm urny geleýär. Döwlet başlygymyz Tomutky diýinjalşy möhüminiň ýakynlaşyp gelýändigini belläp, möhüme ýokary gurumçylyk derejesinde taýýarlyk görmek wajypdygyny öňe çekdi. Soňra hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow öz eginleşleri bilen bilelikde awada köp ugurly sport toplumuna geldi. Toplumda dürli sport maşyklaryny ýerine ýetirmek, olaň dürli görnüşleri boýunça türgünlüşleri geçirmek üçin ähli zerur şertler döredildi. Bu ýerde gornulan sport enjamlary sportyň köp görnüşleri boýunça türgünlüşleri geçirmek mümkinçilik berýär. Beden terbiýe sport bilen izdirli meşgullanmak, diňe we saglygy we beden taýdan taplanmagy öpçün etmek bilen çeklenmän, eýsem adamna zähme söýürlük, maksady okkunluk ýaly häsiýetliň emile gelmegi şertlendirge. Häzirki döwürde ýurdumyzda köpçülikle beden terbiýanyň we sportyň ösdürmegine möhüm ähmiýet berilýär. Munyň özü halkymyzyň saglygyny berkitmek, ýylatyň durmuş derejesini ýokarlandyrmak, berk bedenli we ruhy taýdan baý nesilleri kemale getirmek ýaly asylly ugurlary öz içine alýar. 15 aprel hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Balkan welaýatynyň Türkmen şäherine 400 orunlyk köp orunly hassahanyň açyş dawratyna gatnaşdy. Bu hassahana ýurdumyzyň saglyk goruş ulgamynyň ýetirli kemleşdirilýän düzümleriň üstüne ýetirdi. Şahatlykly waka ýurdumyzda raýatlaň saglygynyň gorulmagyna berilýän egert ul ünsüň nowatda husutnamasydyr. Döwlet adam üçindir şygary bilen alyp berilýän durmuş ugurly siýasatda halkymyzyň bagtyarlygy we rewaçlygy iler tutulýan ugurdur. Döwlet başlygymyz dawra gatnaşlary gutlugy söz bilen ýüzlenip, mähriban halkymyzyň ýaşaş durmuş derejesini hasam ýokurlandyrmak, owalarymyzy we şäherlerimizi gülledi ösdürmek biziň öňümizde esasy maksatlarymyzyň biri bolup durýanyny beledi. Şoňa görä berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýurdumyzda asyrlara ýaň saljak beýik we tutumly işler amalaşyrylýar. Köp sanly döwrü we täze binalar we deshalar izgiderli gurulyp ulanmaga berilýär. Biz Balkan welaýatynyň Türkmen şäherine täze döwrü we 400 orunlyk köp orunly hassahanyň açyş dawratyna gatnaşýar diýip hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow aýtdy. We ýygnalanlary bu şatlykly waka bilen tüýsürekden gutlady. Soňky ýyllarda milli saglyk goruş ulgamyna getilen belen sepetler garaşsyz watanymyzyň gazanan iň uly üstünlikleriniň biri hökmüne ikrar edildi. Saglyk döwlet maksatnamasyna gözüňde tutulan çäreleň üstünlikli durmuşa geçirmegi netijesinde soňky ýyllarda Türkmenistanda adam ömrüniň ortaça dowamlygy izgiderli ýokurlanýar. Pudoň düzümleri döwrü waplaşdyrylýar. Innowasion tehnologiýalar we lukmançylyk ulgamynyň iň gowy dünýä tejribeleri işçiň ornaşdyrylýar. Garaşsyz hemişelik beýtarap döwletimiziň esasy kanunyna belenşýäli ýurdumyzda jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygy adamlar, insan saglygyny gorumak,
sağdan cemiyeti kemale getirmek, adam ömrünün dowamlygyny uzaltmak biziň alyp barýan döwlet siýasatymyzyň eler tutulýan uğurlarynyň biridir. Dünýä ölçeglerine laýyk gelýän täze hasahana ilatyň saglygyny berkitmäge, keselleri iň häzirki zaman tehnologiýalary we usullary arkaly bejermek niýetlendi. 7 gatdan ibaret bu hasahanada 1200 ogly işgäriň talabyna laýyk zähmet çekmek üçin ähli şertler döredildi. Hasahanada Germaniýada, Fransiýada, Italiýada, Ýaponiýada, Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna, Niderlandlar paşalygyna, Çekiýada, Daniýada, Finlandiýada, Şwitsariýada, Günorta Koreýada, Büyük Britaniýada we Hytaý Halk Respublikasyna önerilen iň kämil we öňdewarjy innowasion lukmançylyk enjamlary saglyk boluş maksatly serişdeler ornaşdyryldy. Bu täze hasahanada adamlaryň saglygyny berkitmek, kesellerini bejermek üçin giň şertler döredildi. Bu ýerde ornaşdyrylan kämil enjamlar ýürüte operasiýalaryň ýokary derejede geçirmegine mümkinçilik berýär. Umuman dürli görnüşli bejerigi işlerini geçirmäge niýetlenen we häzirki zaman enjamlary bilen öpüşün edilen bu köp ugurly hasahana ilatyň saglygyny berkitmekde, keselleriň öňüni almakda we hassalary döwrap usullarda bejermekde ýurdumyzda esasy merkezleriň birine öwürler. Hasahananyň umumy meýdany 10,15 hektar eýlep, binanyň meýdany 41.156 metre deňdir. Bu ýerde hassalaryň ýatymlaryny we gatna bejerigi almagy hemem saglyklaryny dikeltmek üçin ähli zerur şertler döredilipdir. 7 gatly toplumda 27 bölüm, şol sana funksional anyklaýyş bölümi, otorinolaryngologiýa, neurohirurgiýa, iç keseller, tez kömek, fizioterapiýa we dikeldiş, anesteziologiýa we reanimasiýa şeýlede maslahat beriş, çağı keselleri, nevrologiýa, endokrinologiýa, kardiologiýa, stomatologiýa bölümleri, gan banky, merkezleşdirilen barlykhana we beýlekler bar. Ýokary hüner derejeli lukmanlyň taýýarlanylmagy şeýlede dünýäniň belli önüm önerjileriniň döwrap enjamlarynyň ornaşdyrylmagy netijesinde türkmensanlara ýokary halkara ölçülerine laýyk gelýän lukmançylyk hyzmatlary berilýär. Ýurdumyzyň şäherläriniň we owullarynyň okully ösdürmegini gözüňe tutýan giň gerimli özgertmeleri durmuşa geçirmek çäklerine diýärimiziň iň çetki kunjuklarynda da möhüm saglyk goruş desgalary gurulýar. Şundan baglyqda şu ýylyň aprel aýynyň başynda ýurdumyzda giňden belenilýän bütün dünýä saglyk gününiň öň tiresinde Akyl welaýatynyň Tejen şäherinde täze dermanhananyň açylanyny bellemek gerek. Şundan bir hatarda jemgyýetimizde sagdyn durmuş ýörelgileriniň berkarar edilmegine, dogry ümitlenmegi we köpçüliklerin beden tere saglyş hereketiniň giňden wagt edilmegine uly öns berilýär. Bunyň hemmesi döwletimiziň dünýä jemgyýetçiligi, hemem esasy halkara gurumlary, şol sana Birleşen Milletler Guramasy we oň iri edaralary bolan bütün dünýä saglyk goruş guramasy, UNICEF we beýleki gurumlary tarapyndan ikrar edilen oýlanşykly we durmuş ugurly siýasatynyň anyk netijelerdir. Bu gurumlar bilen işçiň netijeli hyzmatdaşlyk ýoly goýuldy. Şeýlede dünýäniň öňdewarjy lukmançylyk edaralary hemem alma barlyk merkezleri bilen ýakynan hyzmatdaşlyk alyp barýar. Türkmenistana bir näçe hoply ýokunç keseller, şol sana drakonkulyoz, poliomiyelit, gyzdyrma, gyzamyk we gyzalja ýaly keselleriň ýok edilenigi baradaky halkara güwenamalary şeýlede bütün dünýä saglyk goruş guramasynyň Ýewropa Sowet Edarasynyň ýurdumyzyň lukmanlarynyň tejribesini öwrenmek we ýaýmak baradaky maslahatlary milli lukmançylygymyzyň ýeten bele sepetleriniň suwutnamasydyr. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow döwlet başlygyny wezipesine girişmek münasibetli davradaky çykyşynda ýurdumyzda adam saglygynyň jemgyýetiň we döwletiň eň uly gymmatlygydygyny aýratyn nyktada şonuň üçin hem ilatyň saglygyny gorumak, keselleriň öňüni almak we olary aradan aýyrmak, saglyk goruş we derman senatyny dünýä derejesine laýyklykda ösdürmek boýunça giň gerimli işler amal aşyrylýar. Munyň özi berkarar döwletiň täze ýamyň galkynşy adyny alan ýurdumyzyň ösüşiniň täze tapgyryna, halkymyzyň saglygyny gorugyna durýan milli saglyk goruş ulgamynyň durmuş ykdysady ösüş strategiýasynyň esasy urgup durýanyny aýdyn görkezýär. Bu strategiýa ýurdumyzy dünýäniň ykdysady taýdan ösen döwletleriniň hasaryny çykarmagy gönükdirlendir. Keselleri öz wagtyny anyklamak, hassalary netijeli bejerigi geçirmek, hemem olary talaba laýyk gözükçülük etmek bu gurdaky eler tutulýan wezipelerdir. Ýurdumyzyň ähli kunjoklaryna gurulan we gurulýan möhüm saglyk goruş desgalary, erkinji nowatda döwrap lukmançylyk merkezleri we hastahanalary bu wezipeler çözmäge gönükdirlendir. Hemem halkymyzyň saglygy baradaky edilýän çeksiz aladanyň suwutnamasydyr. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow hastahana bilen tanışmagyny tamamlap bu ýerde maslahat geçirdi. Döwlet başlygymyz Türkmenistan şäherine häzirki döwrüň iň kämil enjamlary bilen öpüşün edilen täze köp orly hastahananyň açylyp ulanmaga berilendigini belledi. Bu hastahana öz bolşly hemem döwrap lukmançylyk edarasydyr. Raýatlarymyzyň saglygyny berkitmekde, kesellerini bejermekde hastahananyň ähmiýeti uly bolar diýip hormatly prezidentimiz nykdy. O ýygnanlary bu şanly waka bilen tüýsürekden utlady. Soňra saglyk goruş we derman senaty ministri Amaniýet Peswa söz berildi. Ol täze we döwrap
sağlyk goruş toplumynyň açlandygy üçin döwlet başçymyza tüýsürekden hoşallyk bildirdi. Bu dabara gatnaşlary Türkmen şäherindäki köp ugurly hastahana 3 sany halkara güwenamanyň hususan Şeýle Konfederasiýasynyň Suriýa şäherindäki Federal Tehnologiýa Institutunyň ýokary tehnologiýalar güwenamasynyň Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň Lukmançylyk enjamlary boýunça Max Planck Institutunyň ýokary hili güwenamasynyň hemem Beýik Britaniýanyň sagdyndaşky gurşaw gadnasynyň ekologiýa taýdan arasyndaş gurşawly hastahana güwenamasynyň berilendigini habar berdi. Balkyn vilayatynyň Türkmen şäherinde 400 orunly köp ugurly hastahananyň açylmagy halkymyzyň saglygyny gormak barada edilýän alydanyň aýdyň beýanydyr diýip hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow sözüni dowam etdi. Bellenşi ýaly häzirki döwürde ýurdumyzda saglyk goruş ulgamyna degişli döwrewap toplumlar gurmak we ozal bar bolanlaryny döwrewaplaşdyrmak meselelerine möhüm ähmiýet berilýär. Munyň özü ýurdumyzyň awadançylygyna, halkymyzyň bagtyar durmuşynyň öpçün edilmegine gönükdirilýän maksatnaň bilen çärelerdir. Soňra döwlet başçymyz saglyk goruş ulgamynyň ýol başlarynyň hemem işgärläriniň öňsüni olaň öňünde durýan gaýry goýulmasy wezifelere çekdi. Ýakyn wagtda şu welaýatyna, soňra bolsa Ahly welaýatyna da häzirki zaman enjamlary bilen öpçün edilen köp ugurly hastahanalary gurup ulanmaga berler. Munyň özü ýurdumyzda adamlar olaň saglygy barada galadaanyň döwlet siýasatynyň eler tutulýan ugurlaryň birine öwürlenigini görkezýär. Ýurdumyzda sagdan durmuş ýöreligleriniň berkitilmegi urna munun beýlegem zerur taglaalary edersip döwlet başçymyz aýtdy. Gahrman arkadagymyň başlanjy we taglaasy bilen işlem taýýarlanan saglyk döwlet maksatnamasy üstünlikli hereket edýär. Döwlet başçymyz halkara saglyk merkezleri müdiriýetiniň düzümine somatika çağlykdan galýan kesellere garşy merkezi döretmegiň zerurdygyny ýygytap, bu merkeziň paýtatymyzdaky halkara hirurgiýa we endokrinologiýa merkeziniň ýanyna boş ýerde gurulsa maksady laýyk boljakdygyny bellidi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow häzirki wagtda paýtatymyzdaky stomatologiýa merkezine ýüz tutýanlaryň sanynyň ýygderli artýanyny, şeýlelikde merkeziň çägini we oň mümkinçiliklerini artdyrmak zerurlygynyň ýüze çykýanyny nazara alyp, hökmany suratda Aşgabatda ýene de bir döwrewap stomatologiýa merkezini gurmagyň zerurdygyny öňe çekdi. Şuňa bilen baglyqda täze stomatologiýa merkezi şäheriň gaýry goýulmasy tez kömek merkeziniň gabat garşysyndaky boş ýerde gurulsa maksady laýyk bolar diýip döwlet başçymyz aýtdy. We vice-premier Toýlyf saglyk goruş we derman senaty ministrine Aşgabat şäheriniň häkimligi bilen bilelikde degişli işler geçirip täze stomatologiýa merkeziniň ýerleşjek ýeri we oň guruluşy boýunça teklipler taýýarlamagy tapşyrdy. Döwlet başçymyz Balkyn welaýatynyň Türkmen şäherinde täze 400 orunly köp ugurly hastahananyň açylmagy münasibetli ýygnanylary ýene de bir gezek tüýsürekden utlap, bu hastahananyň halkymyza uzak ýylyň dowamyna hyzmat etmegini arzu etdi. O hormatly mehmanlaryň kitabyna şonky şanly wakanyň hormatyna ýadygarlyk ýazgy galyrdy. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow köp ugurly hastahananyň işgärlerine ýene de bir gezek işlerine üstünlikler arzu edip, halkymyzyň saglygyny puwtulandyrmak işine münasip goşant goşjak täze Lukmançylyk edarasyna sowgat hökmüne ýürütileşdirilen awtolog teleşdeleriniň açarlaryny gowşurdy. Hormatly prezidentimiz dabara gatnaşlary bilen mähirli hoşlaşyp, hemem lukmanlary işlerine uly üstünlikler arzu edip, bu ýerden ugrady. Döwlet başçymyz Türkmen şäheriniň halkara howa meziline hemmeleri täze hastahananyň açylmagy bilen gutlap, üstünlikleri arzu etdi. Hormatly prezidentimiz Kenar ýakasynyň şäheriň halkara howa mezilinden paýtatymyza ugrady. Aşgabat şäheriniň halkara howa meziline döwlet başçymyzy resmi adamlar garşyladylar. 15 aprelde hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow hemem gahrman arkadagymyz Gurban oğlu Berdimuhammedow Melik oğlu Berdimuhammed oğlunyň belli günüň öň ýanyna Ahly welaýatynyň Göktepe trawynyň gadymy Azgynt owasyny agdaçar sadakasyny berdi. Mübarek Ramazan aýyna agdaçar sadakasyny bermek paýhatly pederlerimizden miras galan ýagşy desturlyň biri bolup durýar. Bu asly çäre adamlary soga beşlere ahlak we ruhy pekligi bolan garaşyny aňladýar. Agdaçar wagty goýula berenne Hacı arkadagymyz hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow bilen bilelikde mähriban pederleriniň baky aram tapan ýerine geldiler. Azgynt owasynyň awal eşan gorumçylygynyň ýanyna ýürütü taýýarlanan ýerde agdaçar sadakasynyň berilmegi halkymyzyň asyrlar aşyp gelýän we dünýä nusxuluk kemil ýöreligleri häzirki zamanyň ruhyny qybap ýagdaýda dowam etdirilýär. Hacı arkadagymyz bu ýerde ýygnananlara olaň mukaddes aýdy eden doga dilegleriniň ýagşy umyt arzuwlarynyň beýik beri baryň dergäkinde kabul bolmagyny dileg etdi. Hemem özüniň berýän agdaçar sadakasyna gatnaşýanlyklar üçin minnetdarlyk bildirdi. Hacı arkadagymyz mähriban kakasy Melik oğlu Berdimuhammed oğlunyň belli günüň ýylynyň ýetip gelýändigini, halkymyzyň mukaddes däpde surny, ansaplyk pardyny berja edip, kakasyny hatyralap aýlyň ýagşysy mukaddes Ramazan aýyna agdaçar sadakasyny berýändigini aýtdy. Soňra hacı arkadagymyz mähriban kyblasynyň
Türkmeniň ruhyny şad etjek sadaka gatnaşýanlaryň hemmetine taňry ýalkasyny aýtdy. Türkmenistanyň müftüsi teberek çykyp berdi. Teberekden soň agdaçar sadakatyna gatnaşlary nahar şekilli halkymyzyň berkarar eden ýörelgesine laýyklykda agdaçar sadakatyna milli tagamlar taýýarlanylýar. Nahardan soň aýy töwür okulyp berilen agdaçar sadakatynyň Allah Tagalanyň dergähine kabul bolmagy dilek edildi. Arkadaşymyz Gurban oğlu Berdimuhammedow şu aýyň 18-ne Mehriban Kyblaty Melkul aganyň belli günüdegini şol gün paýtatymyzdaky Hezret Umar mescidine kakatyny ýatlap agdaçar sadakatyny bermek makul bilendigini we kimmeleri hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow adynan çagyrýanyny aýtdy. Goý ýurdumyz parahat, elimiz awadan bolsun. Ramazan aýyna edilen ýagşy doga dilekler beýik bir waryň dergähine kabul bolsun diýip hajy arkadaşymyz sözüni jemledi. We ediz Kyblaty Melkul Berdimuhammedow ýatlap berilen agdaçar sadakatyna gatnaşanlyklar üçin hemmelere ýene-de bir gezek taňry ýalkasyny aýtdy. Paýtatymyzda iri uramanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň döredilmegine başlanan serginiň nowatdaky önem işçi häsiýetli boldy. Türkmenistany telekeçilik ulgamynyň hemme tarapyn ösürilmegi häzirki zaman bazar gurallarynyň giňden ornaşdyrmanyň hasabyna hususy ulgamyň ornunyň berkidilmegi hormatly prezidentimiziň amal aşyrýan durmuş ykdysady siýasatynyň iler tutulýan ugurlarynyň biridir. Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň sergisi milli ykdysadyýetimiziň döwlete dahalsyz ulgamyny ösürmekde amal aşyrýan öňün özgertmeliň aýdyň beýany bolup durýar. Gözden geçirilişiň esasy maksady kiçik we orta telekeçiligi ösürmekde gazanlayan üstünlükleri bugurda amal aşyrýan giňerimli özgertmeleri ulgamyň innowasiýon esaslaryny görkezmekden ibaratdyr. Ykdysadyýetimizde bazar gatnaşyklary ýörelgeleri esasyny guraýan ýurdumyzda häzirki wagtda halk hojalygynyň bu ulgamyny netijeli we okunly ösürmek üçin amatly hukuk, ykdysady, maliýe we durmuş şertleri döredildi. Muňa öde telekeçiligiň hukuk esasynyň salgyt ulgamynyň kämilleşdirilmegine, eksport import amallarynyň geçirilmegine, yer böleklerini bermek tertibiniň ýeňilleşdirilmegine, ýeňillikli garzylar bermekde hemde telekeçiler üçin garz, gümrük we sowda amallaryny resmileşdirmek işiniň aňsatlaşdyrylmagyna öz beýan tapýar. Bu şäherler kiçik we orta telekeçilik gollamak boýunça 2018-2024-nji ýyllar döwürçin döwlet maksatnamasy bilen baglykda amal aşyrylýar. Şol maksatnama Türkmenistany telekeçilik işini işeňleşdirmek arkaly ykdysady we durmuş taýdan ötüşiň ýokary depkinlerini üpçün etmäge gönükdirilendir. Soňky ýyllarda emele gelen däwe laýyklykda hususy işe urulan gazananlarynyň gözden geçirilişi köp babatly durly ugurlardaky täzelikler hemde telekeçiler tarapyndan daşary ýurtlardan getirilen harytlan we eksport ugurly önümliň önümçiligini ulanýan innowasiýon işläp taýýarlamalar bilen tanışdyrmaga gönükdirilendir. Umuman senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdalarynyň önümçilik kuwatlyklaryny açyk görkezýän sergide telekeçiligiň durly ugurlary boýunça öndürip başlan täze önümleriniň ýüzden gowragyny görmek bolýar. Sergiň baş maksady telekeçiligiň mümkinçiliklerini artdyrmakdan, maýy goýumlaryny geljek uly tatlamalaryň durmuşa geçirilmegine gönükdirmekden ibaratdyr. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne hormatly prezidentimiziň we meçhur aladalar netijesinde ýurdumyzyň ösümlik we haýwanat dünýäsini gorap saklamak, olary baýlaşdyrmak, köpeltmek boýunça ören uly işler ýerine ýetirilýär. Munyň netijesinde ülkemiziň ösümlik we haýwanat dünýäsi tebigaty barha gözel keşfe girýär. Türkmen tebigaty ýylyň bütün dowamyna ajaýyp görnüşe betlenip, onu ýaşaýan canly jandarlar, durly görnüşli guşlar, ösümlikler tebigat dünýäsini hasym gözelleşdirýär. Tebigatymyzyň özbaşly uwudunlygy, gözelligi her bir insanyň kalbyna joşa getirip, ruhuny götürýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne, hormatly prezidentimiziň ýolbaşlygyna, ýurdumyzyň ajaýyplyklary betlenen tebigat dünýäsini gorap saklamak, ony geljeki nesillerimize tebigat durkunny we baýlaşdyryp miras goýmak barada uly tagallalar edilýär. Ekologiýa awadançylygyny öpüşün etmek, daşky gurşawy gorumak, tebigatymyzyň biologik köpdürlügini gorumak we aýap saklamakda netijeli işler alınıp berilýär. Diýarymyzyň gözel tebigatyny gorumak boýunça geje ünüdleýän gözegçiligi amal aşyrylýar. Ýurdumyzyň Mary welaýatynyň çägindäki Türkmenistanyň Gyzyl kitabyna girdilen ösümlikleri, haýwanlary, guşlary, şeýle-de beýleki jandarlar gorumak, ösdürmek we köpeltmek boýunça
şu netijeli işler alınıp barlya. Welaýatyň çäginde ýaşaýan janlarlaryň we ösümliklerin giýje ünitlerini goralmagy, olaň sanynyň artmagyna, ýurdumyzyň özboşly tebigatynyň hasam gözelleşmegine ýardam berýär. Bakar pasynyň dowam edýän häzirki günlerinde welaýatyň gün ortasynda ýerleşýän Tagtabazar hemem Serkadabat etraplaryny tutuşlugyna ýaşyl begrese, Lele Reyhan güllere beslenen Pendi ýaýlasy, Batkyz döwlet goraxanasam hasam gözel keşfe giripdir. Gazyl ýaşyl mawy renkli tergüller daş töwre hoşboý ýysyny ýaýradyp, baýrlara aýratyn ýaraşyk berýär. Şol müň öwüşgünli gülgülälikler özüniň owdunlygy bilen her bir insanyň kalbynda şatlyk duýgusyny döredip, ilham joşgyny artdyrýar. Tebigatyň bize peşkeş beren bu baýlyklaryny aýagly gorap saklamakda, oň ösümlik dünýäsine hasam baýlaşdyrmakda asylly işleri alyp barýan tebigaty goraýjylar, hemem ýurdumyzyň bagty raýatlary türkmen tebigatynyň gözelligini gorap saklamak, onu baýlaşdyrmak barada taýsy tagylla edýän hormatly prezidentimiziň adyna alkyş sözlerini beýan edýärler. Hormatly ilişleri, häzir bolsa gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada, ýurdumyzyň hidrometeorologiýa barada gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alyk edidileşler. Hormatly ilişler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly sene namasynyň Nowruz döwrü dowam edýär. Mähriban adamlar, geleňi bolsa aprel aýynyň 18-inden aprel aýynyň 24-üne çenli gepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolalım. Yani gelecek hepden başında we ahyrynda ýurdumyň çäni günahtardan salqyn we çyl howa akyryň arlaşmagy netijesinde diýarymyň ähli welaýatlaryny ýagşyň ýağmagyny, şeýle-de howanyň gejek temperaturalarynyň hepden ahyryny azkam ýokarlanmagyna garaşylýar. Hastaky ýurdumyň balqan welaýatyny ütkap duran bulduly howa bolup, hepden ahyryny ýagşy ýagar. Gün ortagyny ordan demirat günahtary ornuýt gedýän tezlik sekundda 8-13-den 12-17 metr etýän şymal öňsümiňe hemde howanyň temperaturasynyň gejeleri 8-13 gradusyň 19 gradusy çenli maýyl, gündüzleriň 24-29 gradus, welaýatyň kenarly etraplaryny 17-20 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň ahal welaýatyny ütkap duran bulduly howa bolup, hepden başyna we ahyryny ýagşy ýagar. Demirat günahtardan günogara ornuýt gedýän tezlik sekundda 7-12-den 11-16 metr etýän şymal öňsümiňe hemde howanyň temperaturasynyň gejeleri 9-14 gradusyň 20 gradusy çenli maýyl, gündüzleri 13-18 gradusyň 30 gradusy çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň mary welaýatyny ütkap duran bulduly howa bolup, hepden başyna ýagşy ýagar. Demirat günahtardan gün ortagyna ornuýt gedýän tezlik sekundda 6-11-den 10-15 metr etýän şymal öňsümiňe hemde howanyň temperaturasynyň gejeleri 9-14 gradusyň 19 gradusy çenli maýyl, gündüzleri 13-18 gradusyň 30 gradusy çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň Lewap welaýatyny ütkap duran bulduly howa bolup, hepden birinji ýarymyny ýagşy ýagar. Demirat günahtardan gün ortagyna ornuýt gedýän tezlik sekundda 8-13-den 11-16 metr etýän şymal öňsümiňe hemde howanyň temperaturasynyň gejeleri 10-15 gradusyň 20 gradusy çenli maýyl, gündüzleri 17-20 gradusyň 30 gradusy çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Daşoğlu welaýatyny ütkap duran bulduly howa bolup, hepden ahyryny azkam ýagşy ýagar. Demirat günahtardan gün ortagyna ornuýt gedýän tezlik sekundda 7-12-den 10-15 metr etýän şymal öňsümiňe hemde howanyň temperaturasynyň gejeleri 9-14 gradusyň 20 gradusy çenli maýyl, gündüzleri 17-20 gradusyň 30 gradusy çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Paýtagtyň Daşgabatda ütkap duran bulduly howa bolup, hepden başyna we ahyryny azkam ýagşy ýagar. Demirat günahtardan günogara ornuýt gedýän tezlik sekundda 7-9-dan 10-12 metr etýän şymal öňsümiňe hemde howanyň temperaturasynyň gejeleri 11-13 gradusyň 19 gradusy çenli maýyl, gündüzleri 13-15 gradusyň 29 gradusy çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Hormatly ilişler, ýurdumyň aprel aýynyň 18-inde magnit gaýdasynyň gowşak ýagdaýda saklanmagyna garaşylýar. Mähriban adamlar, siz aprel aýynyň 18-inden aprel aýynyň 24-ünde çenli gepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolaňyz. Ediz watandaşlar, ýaz pasylyna günüň dowamyny howanyň derejesiniň ütkap durýanlygyny nazar alyp,
paslan aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi. Şeýle hem häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň qadadan 3 götürüm artmagy, hemem howanyň akymynyň üýtgeme bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňaýsız täsirleriniň öňüni almak maksady bilen ağız burun örtüğün ulanmakly maslahat berýär. Howpsuz olan 2 metr araçagy berjay etmek, elleri arasda saklamak zerurdur. Mehriban ýylaşlar, bulary berjay etseňiz, ýylyň islenlik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşler ewetlenýär. Ähli ötüşleň ödününde bolsa halkyň bekidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.